Sevginiň ulak ömür sürmek üçin bize döredilen mümkinçilikleriň iň ulysy onuň toýuny tutmak, bag toýuny tutmak. Toy bu täze maşgalan düýbüniň tutulýan güni. Toy bu şatlarında enatanyň perdenine berip biljek iň uly bagty. Toy bu adamın durmuşuna bir gerek bolmaly we ömürlük bolmaly. Мы выбрали Тоймикан и не ошиблись в выборе, потому что в Тоймикане это всегда хороший декор, вкусная кухня и приятный персонал. Пригласительные – это лицо предстоящего мероприятия. И семья Авеза очень тщательно, детально подбирала пригласительные, чтобы отправить каждому гостю. Первый свадебный танец жениха и невесты – это самый запоминающий, яркий, эмоциональный момент на свадьбе, и в этом нам помогли профессионалы-хореографы. Toýda çykyş edýän ähli artistlara aýratyn gözi bilen garamak, lybas tikip bermek toýuň aýratynlygyny mukadip pikir edýän. Bu toýda münasip barmamyz üçin olar eline barny edýärler. И мне достался образ от дизайнеров Монасып. Münasip libaslar bilen biziň toýa barmagymyz. Özlemek üçin ýürüti süýaýdym işleýär. Toýunda da nesip etýänini aýtmak şolaýdymlary. Мне очень приятно, что Авес выбрал нас с Арсланом для создания этой авторской песни, потому что она основана на реальных событиях. Ejeniňizden, dädiňizden görelini alyň. Желаю только долгой, честной и верной любви вам, ребята. Elmydama ýürek süýüp bagtly ýaşadymlar. Bir-biriňizden diňe söýgü gözläp, gözleriňizden diňe mähir gözläp, şol mährem tapyp, şol mähre garylyp ýaşamakly arzu edýän. Soýum Antanogly şunça ýol geçip sizden öň söýüşip görmedik ýaly.